Sosial media täze mümkinçilikler açar. Ol, jinsina, dini nancına, gelip çıkışına garamazdan, dürli garaýyşlary, pikirleri, zerurluklary we başarnyklary bolan adamlary birleşdirýär. Edil hakyky durmuşdaky ýaly. Sosial mediada her kimin öz pikirini azat beýan etmäge hukugy bardygy hakykatdyr. Emma, käme hal postlaryň we tesvirleriň arkasynda hakyky adamlaryň bardygyny unutýar. Her bir tesvir, poложитель ýa-da отрицатель ekranyň aňarsyndaky adamda uzak wagtlaýan täsir galyryp bilýär. Şonuň üçin günnelik durmuşymyzda ornaşan syýlagy gatnaşygenliklerini sosial ulgamlarda online durmuşa geçirmek hem möhümdir. Pikirlerimizin ýa-da garaýyşlarymyzyň tapawutlygyna garamazdan, her bir adam sarpa we mertebe bilen syýlanmaly. Innik tapar paýyş sözli, kemsidici, ýalan ýa-da kimdir birini gorkuzýan tesvir, surat ýa video gabat gelenizde şu aşağıdakylary edip bilersiňiz. Awtora ýazgynyň ýa-da şekilin gowuna degijidigini düşünüriň we pozmagyny haýyş ediň. Pozulmadyk ýagdaýynda posta ýa-da tesvire arz ediň. Gödök tesvire gödöklük bilen jogap bermeň. Bu hereket ýagdaýy beterleşdirer. İmada etmegini dowam etse, awtoryň özüni bloklar. Eger paýyş sözleri açaçan ýazgarsak, anancına ýa-da başarnygyna garamazdan her bir adamy deň sylasak, birege gollaw bersek, sosial ulgamy ygtybarly we howpsuz ýere urup biler. Online dünýäde bir-birimize diýen sözlerimiz ähmiýetlidigini ýatda saklarýar. Virtual dünýä hakykat. Online hem offline dünýäde bolşymyz ýaly syýlagly we mülakatly bolaly.